Salamata Vatan TV kanalımızın hormatly tomajyçylary. Ýurdumyzdaky we dünýä habarlary bilen tanışdyrýan saýlanan habarlar gepleşigimizin täze sany siziň bilen ýaýlymda. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 19-njy iýunyna sanyna. Azyk fenagat derman we saglyk goraýyş maksatly serişdeleriň önümçiligi. Türkmen-Eýran işegürler duşşugy geçirli. Döwletçan Ýagşymradow meşhur türk serialyna surata düşür. İspaniýanyň milli ýygynynyň 11 ýyldan soňky kubogy ýaly habarlary size ýetirýäris. Gelin bolsa habarlarymyza giňişleýin geçelim. Azyk fenagat derman we saglyk goraýyş maksatly serişdeleriň önümçiligi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkanyşy. Türkmenistan 2022-2052-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmegiň milli maksatnamasyna belenen wezipeleri üstünlükli durmuşu geçirmek, ilatımızın yaşayış derecesini hasa yokurlandırmak, sevitlerde fenagat poduğunu ösürmek, klaster taslamasını durmuşu geçirmek maksadı bilen Türkmenistan'ın prezidenti kararı ol çekti. Resmi nama layıklıkta Arkadaş şeherine azyk fenagat derman ve saglyk goraýyş maksatly serişdelerin önümçülük hemde hyzmat ediş binalarının desgalarının uruluşyk işlerini 2023-2026 ýyllarda amala aşyrmak beleneli. Değişli düzümlere azyk fenagat derman ve saglyk goraýyş maksatly serişdelerin ölümçülük zolugyny binalardyr desgalary gurmak boýunça halkara beýatleşige geçirmek tawşyryldy. Türkmen-Eýran işegürler duşşugy geçirli. Eýranyň Meşket şäherine Türkmen-Eýran işegürler duşşugy geçirli. Eýranyň Horasan Reza vilayatynyň administrasiw merkezi bolan Meşket şäheriniň sowda edaratyna geçirilen duşşuk iki ýurduň arasyndaky sowda we maýa goýum hyzmatdaşlygyny ösürmek hemde eksport mümkinçiliklerini artdyrmak maksady bilen geçirli. Eýranyň neşirleriniň habar bermegine görä, iki ýurdun sowda senagat edaralarynyň gurnan işegürler duşşugyny çykyş eden Eýranyň Türkmenistandaky adatdan daşary we dowly ýetýärli elçisi bolan Abbas Arbab Hales geljek aýda Aşgabatda Türkmenistan bilen Eýranyň arasyndaky bilelikdäki ykdysady toparyň 17-nji mejlisiniň geçiriljekdigini belledi. Bu duşşuga gatnaşan Eýranly işegürleriň bir bölegi değişli ähnamalar taýýarlamak işini maslahatlaşmak üçin gatnaşýanyny aýtdy. Elçi öz gedegini sowda we syýahatçylyk maksatly gatnaşyklary ösürmek ugruna tagalla edilýändigini bellep, Horasan Reza vilayatynyň gubernatorynyň Türkmenistana saparyna hem meýilleşdirilýändigini bellep geçdi. Türkmenistanyň Meşket şäherindäki baş konsul İlyas Gaýypow hem öz çykyşyny Türkmenistanyň Eýranyň bir neçe goňşy welaýatlary Horasan Reza we Demirgazyk Horasan we Golstan bilen sowda we medeni gatnaşyklaryny giňeldendigini belledi. 2023-nji ýylyň fevralyna Aşgabatda geçirilen Eýranyň ykdysady önümleriniň ýürütüleşdirilen sergisine Eýranyň 70 kompaniýasynyň gatnaşmagy, sowda ykdysady gatnaşyklaryň ösürilýändiginiň aýdyn beýanydyr diýip konsul belledi. Forum çäklerine bir neçe teklipler öňe sürildi. Hususan Türkmenistana bilelikdäki oby hojalyk toplumlaryny döretmek, ulug ulgamyna hyzmatdaşlyk ösürmek ýaly urlar boýunça pikir alşyldy. Şunuň bilen baglykda ýakyn wagtda Eýran bilen Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasynda üssaşyr gatnamalar boýunça duşşuk guramak, hemde şol duşşukda täze bilelikdäki resmi namany kabul etmek bagatda taýýarlyk işleriniň alınıp barilýanlygy belenildi. Horasan Reza vilayatynyň senagat dagmagdan senagaty we sowda boýunça ýollaşy Amireza Rajabi iki ýurduň arasyndaky 500 milyon dolara barabar bolan harit dolanşugynyň 33 götürüminiň öz vilayatynyň paýyna düşýändigini aýtdy. Eýranyň Türkmenistandaky elçisi we iki tarapdan harit dolanşugynyň ýygyderli ýokurlanyp geçen ýyl 55 götürüm artanlygyny ma'lum etdi. Döwletçan Ýagşymradow meşhur türk serialyna surata düşür. Türkmenistanly pehlwan Döwletçan Ýagşymradow Kuruluş Osman adly meşhur türk serialynyň 4-nji mökdüminiň täze bölümine surata düşýär. Türgün Batyr Esher Balaban Alpyň keşfini ýerine ýetirýär. Täze seriýa eýen ATV teleýaýlymyna hödürleni. Ýagşymradow bolsa bu filmde Osman beýiň köp sanly düşmanlar bilen söwüşýän pursatlaryny Instagram sahypasyna ýerleşdirdi. Türkmen pehlwany bu seriala düşmek hakyna teklibi odol kabul edipdi. Ol tarihi serialın 3-nji mökdüminiň final seriýasyna keşp janlandyrypdy. Tarihi başdan geçirmeleri ödünle jemleýän Kuruluş Osman adly serial 2019-njy ýyldan beri ATV teleýaýlymyna kino muşdoklaryna ýetirilýär. Bu ýerde Osman imperiýasynyň düýbüni tutujy Osman Gaziýanyň taýta geçmegi bilen bagly sahnalar görkezilýär. 33 ýaşly türkmen türgüni häzirki wagtda Bellator Promotionynyň wekilidir. Ol şu wagtda çenli çykan duşşuklarynyň 20-sini ýeňiş gadanan türgünleriň biridir. İspaniýanyň milli ýygynynyň 11 ýyldan soňky kubogy.
Spaniýanyň milli ýygyny 11 ýyldan soňra ýene-de bir ardaly kubogy eýelemek başardy. Spaniýanyň ýygyny Milletler Ligasynyň final duşugyny Horwatiýanyň ýygynynyň üstün geldi. UEFA guramasy tarapyndan geçirilen Milletler Ligasy ödülçü çempionatlaryň birine öwrüldi. Bu ýarış 3-nji gezek geçirilýär. İlkinjisinde Portugaliýa çempion bolsa, ikinjisinde Fransiýa çempion boldy. Bu gezekki 3-nji ýarışyň finalyň 120 minut dowam etdi. Duşuň esasy 90 minutny hasap açmak başartmady. Goşmaça berilen 30 minutda milli ýygynylara gol geçirmek mümkinçiligi döremedi. Şeýlelikde kuboň ýeňjisiniň 10-20 metrlik jerime urgulary belletdi. Şonda Spaniýa garşydaşy Horwatiýany 5-4 hasabyna utdy. Spaniýanyň Milletler Ligasy ýarışynyň 3-nji ýeňjisidir. 2019-njy ýylda bu kubogy Portugaliýa, 2021-nji ýylda bolsa Fransiýa gazandy. Spaniýa 11 ýyllyk ara ketmeden soňra ýene-de bir möhüm kubogy gazandy. 11 ýyldan odal Spaniýanyň ýygyny Ýewropanyň çempionu bolupdy. Şeýle hem dünýä çempionu bolan Spanlar 2008-nji ýylda we 1964-nji ýyllarda Ýewropanyň çempionu bolmagy başarypdy. Tälimçi Luis de la Fuente milli ýygyna 4 duşukda tälim berdi we ilkinji kubogyny gazandy. Ol 2022-nji ýylda dünýä çempionatyndan soňra milli ýygyna tälimçi bellenipdi. Mehribanlar, bugünkü size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibarat. Hormatly tomaşaçylarymyz, şeýle hem Türkmenistan bilen Ýaponiýa sanalaşdyrma puwdugyna hyzmatdaşlyk eder. Iranyň Sadirat banky türkmen telekeçilerine akkreditaw berer. Türkiýanyň syýahatçylyk ýerlerine gezelenç. Daşary ýurtly metod wekilleriniň Türkiýa syýahatçylyk sapary 2 ýaly habarlary atawatantürkmenistan.com internet saýtyndan okap bilersiňiz. Mehribanlar, gepleşiklerimiziň indiki sanlaryny didarlaşýança häzirlikçe siz bilen hoşlaşýar. Hoş sag bolun.